Dabara yurdumynyň durly künjekleriniň ýaş dekinler gatnaşdylar. Olar sahnada öz başlanýaklaryny görkezip, çykyşlar bilen tomoşaçylarda ýakynly täsirler galyrdylar. Festival dörejileriň, ýaşlaryň we dostlaryň hakyky bayramyna gürli. Watamada bolan bu ýsanjy we çuňur söýgüni beýan edýän aýdymlar festival atmazlaryň kalbyna ruh howlentlik duýgusyny döredip, ýurdumynyň ötüşlerini goňjyny artdyrdy. Festivala ýaş sadanalaryň aýdymçylaryň gatnaşmagy, ýurdumyzda çaýgalaryň we ýaşlaryň dörejiliginiň ösdürilmegine aýratyn ünserlýanyň aýdym beýany boldy. Parakaçylyk sady, dostluk, doganlyk sady atly aýdym sady festival ýaş tekinleriň mümkinçiliklerini açmak, tejribe başmak we ýaşalyk artistlaryň arasynda medeni gatnaşyklary berkitmek üçin ajaýyp meýdança gurly. Ýaşalyk artistlaryň ýerine ýetiren ajaýyp çykyşlary saatlaryny toşup, dawra atmazlaryň kalbyna ýakynly duýgular oýardy. Olarda ýurdumyzda ýaşalyk hakynda edilýän aradalar şahirana beýan edildi. Edebi sady kompozisiýa şowkuny el çalpyşmalara münasip boldy. Bu ýerde ýaşlar simfonik orkestrasynyň ýerine ýetirmegine nutgawy saatlar ýanlandy. Olar birleşen çaýgylar horunyň ýerine ýetirýän joşguny aýdymlarla toşup, sahnada öz boşly bayramçylyk ýagdaýyny emele getirdi. Dörli mazmun aýdymlaryň ýanlanmagy festiwaliň öz boşly aýratynlarynyň birine urly. Milli aýdym saatlar bilen bir katarda ýaşalyk artistler meşhur daşaryurt eserleriniň höwesini ýerine ýetirdiler. Meşhur aýdym saat eserleriniň ýerine ýetirmegi festiwala aýratyn uguşkun çaýyp, diňe bir ýaşalyk ýerine ýetirjilerin ustatlygyny el, eýsem olaryň aýdym saat gyzyklanmalarynyň giň dinam urkazdy. Parakaçylyk sady, dostluk, doganlyk sady atly aýdym sady festival paýtagtymyň meýdan durmuşyndan möhüm waka bolup, oňa dözlerde ýakynly duýgular oýardy. Hem de sumgatyň kalplary birleşdiriji güýjüne bolan önemi pogtalanyrdy.